Assalamu alaikum ildeşler. Tamamen oturulmadınız. Benim şu Türkmene değişli olan sonki aktual tema vardır, yollar vardı. Şuna düşüncemi aytmakçı da. Indi bizim yollar baştan alsak näli müşmüşlerini yapanly, müşmüşlerini açılmakçı bolun. Hiç öyle yürüdük ki demesi yok, bunun gücü yok da. Şöyle deyip kağıdı görkezlen yok da yine açıldı, ne yapıldı deyip. Endi onu edip bilmeýärler. Bahana halkyň arasynda korona diýdiler. Birinkiler mi ýutdular muny. Indi hem näme daşardan batış bardyr. Täze prezident diýip oturdular, ýani seçime meňzeş uzat edilen Serdar açjakmyşyn. Ýok, Serdar açmaýar. Serdar näme otaýda, Serdar kim? Serdar bir jinaýatçy toparyň oturtmasy. Ol öz pikirem bolmadan sözüm olmaz. Ol şu arkasındaky onu oturdan adamlar vardır. Şolaryň pikirini aýan etmek üçin. Bir habar vardır mediada ýaýran 24-nji ýyla çelle uzatmalar geljekmişin diýip. Bir halka bolsun diýip edilen oksol bizim planlamamız var 24-nji ýyla çelle. Şular içeri almaly däl, ýene dowam etmeli, saklamaga diýip ýer edilen habar bolam. Indi Orsetden, Türkiýeden uçarlar boljakmyşyn. Finet görseňiz, şolar Orsetden kam, Türkmenistanyň kam, Türkiýanyň kam döwlet şekilli bolanda, ýani dokumentallyk aýdylýandyr. Aýyň plançasyndan şeýle saparlar boljakdyr Türkmenistana diýip. Ödem Finet görüňdiňe ýurtdaşynyň hava kampaniýalary ulanyljakdyr. Bu näme diýe jinaýat topar üçin biz öňem gerek geldik. Endi şu adam gerek gel. Ýöne şu batys, ýani kaçmaly batys we daşar döwletlerden içeri alaýmaly ýollar açaýmaly. Şeýler diýjek boldum. Ene şeýler düşünjem bar da şu arada. Siziň näme pikiriňiz bar? Aşagda kommentde ýazarsyňyz. Ondan bir mediada näçe özlerini prezidentat seçim diýär, ýene diýär käwat birbirlerine urşan olarlar. Bu oýunlara hiç gelmeýän bularyň. Bular sizi halky gömemek üçin edilen zatlar da bularyň öz pikiri ýok. Bularda berilen buyruk şu halky gömemeli, halky näl gömände de näl gömäldi. Siziň kelleňizde pikiri ütgetmekçi da bular niýeti. Käwat urşan olar birbirlerine bularyň senen pikir etmeli da halk köpçüligi, sen men ýanky halk köpçülik. Bular öz arasynda alşanoklar näde Türkmenistany düzeltjekler diýen. Ýani sende şo pikiri döremegine ertä bilen hereketleri. Bular näl, bular amar oýnatgy hakyna tutulan adamlar bilemek näçe çalýar bular? Ýa muhtarym işleýärlermi? Ýa içeride biznesler barmy? İdarlaştırsan belli boljak da. Yani men niýeti, esasy niýet şolaryň halkyň kellerini birbirine jewsleşmesin diýip, yani halk birbirine ýakynlaşmasyn diýip edilen hereketler da pikiriňizi. Bular psikologiýasyny bilýärler da, bulara yani tema goýulanda şunlara hereket etseňiz, sizler şuna hereket etmelisiňiz diýär. Bulara buyruk berilende şol bular şonňaly hereketler edýärler. Soň halkda köpçülikde dörejek pikirini bilýärler da. Şu hereketden soň näme pikir dörer abyşny adamda. Şu sebäplen edilen oýunlar. Sag bolun. Allahyl kazyn ýene görüşer. Her bir ortapyzyň atylan pikiri size göwnüjay bolan, ýani habar da men öz pikirim diýip kabul etmäň. Şu näme üçin şeýle habar ýaýýar? Näme üçin şol şeýle bolup bilermi diýip faktlar, zatlar bilen ýani analiz etjek bolun. Bolmada biz intekän oýnarlar, süýräýärler daşar döwletde çüýräk gider.